Ene dünkünem 2 sanak aýaly görkezip durandyr balanyň içinden naşly balanyň içinden aslara goýup onu tikip tirek goýupdyrlar içine. Şol aýallaryň eýrana gidip şeýdip balanyň içinden tirek alyp geler ýaly derejä kim getirdi ony? Ol aýallar utanmaly däl, maşgalasyna bakmak üçin edýär. Onu şo derejä getirenler utanmaly. Biz aýdyp oturýarys, ýagdaýymyzy aýdyp zeýrenip aglap oturamyza. Halk oýanmaly. Ene şeýdip dubinka bilen taýak ýen türkmen zenanlar bar. Türkmen özbek bolsun tapawud ýok. Türkmenistanyň içinde bolsa hemmämizden bir gämiň içinde. Azary hemmämiz bir eşiýet. Ol özbek diýip onu azarlap, bu türkmen diýip biziň çöregimiziň ýüzüne sarıya çalyp ýidirip oturanaklar. Hemmämizden çekip oturýar. Şoň üçin şu türmede eziýet çekenler bardyr. Çykanlar bardyr türmeden. Eziýet çekmedik ýok da, her kim polisiýe düşmedik ha ýok. Men özüm arasy diýende olar ýala ýa bir arak satyp ýa-da bir neşe satyp ýören zatlar men ellemeýenem olar ýaly gorkuýanym da onu ýazat ellemäni. Şonu da menim polisiýene gör ýabanjy diýip Aşgabatda ýabanjy şubada oturdum. Polisiýanyň gapysyndan girip görmedik ýok. Onun için mara biz ne için korkup yaşamalı? Kimden korkuyoruz biz? Olara bizden korkup internette bir kısık görüyor. Yoldan, Daşoğuz'dan Aşgabat'a gelse biri bilen havarlaşıp güçlenmesin deyip Aşgabat'ı bilen Daşoğuz'u yine başka vilayetler birbirine düşman edip oturuyor. Biz ne için korkmalı? Halk indi ayağa kalmalı vakti geldi. Eziyet çekip bana değmedik yılan mın yaşasın diysen erti sana 200 diyor. Bu halkın günahı. Eziyet çekenimiz hemme zadımız halkın günahı. Onun için eziyet çekmeyecek olmalı, vatanımızı kazanacak olmalı, halk ayaklanmalı.